Moskva güne uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagy ortada giden ýolagçylar üçin uly transport we maliýe kynçylyklaryny döretdi. Türkmen raýatlary indi barmaly ýerlerine Tatarstanyň paýtagty arkaly ýetmäge mejbur bolýarlar. Türkmenistan aviakompaniýasy uçarlarynyň ýatyrylmagyny Moskwanyň howa ýagdaýy bilen düşündiren bolsa azatlygyň çeşmesi munyň başga sebäpleriniň bardygyny aýdýar. Aşgabat hyzmat tölegleri sebäpli Moskwa gatnawlaryny ýatyrdy diýip azatlygyň çeşmeleriniň biri 16 awgustda habar berdi. Ygtybarly bir çeşmäge görä Türkmen tarapy tölegleriň manatda ýa-da rublda bolmagyna garaşýar. Türkmenistan Domodedowa howa mendiline dollar tölemek islemeýär we manat tölegine garaşýar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda hasaplaşyň ýakyn wagtda manatda ýa-da rublda bolmagyna garaşylýar. Kazanda uçar hyzmatlary has arzan düşýär diýip çeşmeýär. Azatlyk bu maglumatlary Türkmen howa ýollarynyň wekillerinden resmi taýdan tasdiklap bilmedi. Soňky bir ýylda Merkezi Aziýanyň käbir ýurtlary Ortiýet bilen özara hasaplaşyklaryny rubla geçiripdi. Muňa Ortiýet Federasiýasynyň Ukraina garşy ýaragly agresiýasynyň netijesinde halkara SWIFT sistemasynyň kesilmegi sebäp bolupdy. Türkmenistanyň häkimetleri Ortiýet bilen öz milli pullarynda hasaplaşmak planyny eglan etmendiler. Çeşmelere görä muňa garamazdan Türkmen telegeçileri hem hasaplaşyklaryň tez wagtda milli valutalarda bolmagyna garaşýarlar. Käbir satyjylar özleriniň habarlydygyny we ýurtlaryň arasynda manatda hem rublda hasaplaşyga geçilmegine garaşandyklaryny aýdýarlar diýip çeşme etdi. Awgust aýynyň başyndan beri Türkmen howa ýollary Ortiýada uçarlaryny diňe Aşgabat gadan Aşgabat ugry boýunça gatnadýar. Aviakompaniýa 1 awgustda Moskwanyň howa zonasyndaky howa ýagdaýy şeýle uçuş howpsuzlygyny üçin etmek boýunça töwekkülçiligi berilen baha esasynda Moskwa uçar gatnawlaryny ýatyrýanlygyny eglan edipdi. Bu Ortiýadyň paýtagtynda pilotsuz uçarlaryň eden hüjümleriniň ýa-da gabat gelipdi. Indi Türkmenistan howa ýollarynyň uçarlary bilen Aşgabatdan Moskwaga gitmek üçin gadana uçmaly. Soňra ýerli aviakompaniýalaryň uçarlaryny ýa-da gowry ýer uloglary ulanmaly. Azatlyň habarçysy munyň ýolagçylary ençeme kynçylyklary döredenligini aýtdy. Ýolagçylar gadana gelenlerini Moskwa alyp gitmek üçin wada beren awtobuslar olar üçin görge öwrüldi. Awtobuslardaky ýerleriň sany gelenleriň sanynyň has az. Adatça uçarlarda 170-180 adam bolýar. Adamlar awtobuslary hüjüm edýärler. Köpler Moskwa aşmak üçin mümkinçiligi özleri gözlemeli bolýarlar. Dip azatlyň habarçysy şu aýyň başynda Aşgabatdan Ortiýada giden türkmen raýatlaryna salgylandy. 9 awgustda Türkmen aviakompaniýasy 8 awgustdan başlap ýolagçylaryny Moskwanyň Domodedow aeroportunyň we Gazanyň aeroportunyň arasynda gatnatmagyny besedýänligini, şeýlelikde ýolagçylaryň Moskwadan Gazanyň howa mendiline öz başdak barmalydygyny habar berdi. Şeýle hem Türkmen howa ýollary öz web sahypasynda ýolagçylaryň Moskwadan uçmak üçin satyn alynan howa biletlerinde görkezilen senetine göre Gazandan uçup bilýänligini ma'lum etdi. Soňra 15 awgust aviakompaniýanyň web sahypasynda Aşgabat Gazan marşrutunda 1 we 20 sentyabr aralygynda uçarlardaky ýerlere goşmaça bilet satylýanlygy barada habar peýda boldy. Emma bileti onlaýn satyn almak synanşygy başa barmady. Wada berilen seneler üçin bilet gözlegi bu döwür üçin uçar tapylmady diýilen netije berýär. Bu aralykda Aşgabatdaky kassalarda hem ýakyn aýlara Gazana bilet ýok. 15 awgustda azatlyň habarçysy Aşgabatdaky bölümlerde oktyabr aýyna çenli biletleriň ýokdugyny habar berdi. Penşenbe günü başlyk baranlary kabul edýär. Kazana bilet satyn almak ýa-da satyn alynan biletleriň senesini soňa geçirmek isleýän adamlaryň nobaty uly. Köpüsi üstünden pul goşup bermäge de razy. Adamlar wagt ýitirýärler, hemme ýok diýilýär. Russiýa Federasiýasyna wiza alan talipler hem gidip bilmeýärler. Dip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Aşgabatdan Gazana gatnaýan uçarlara bilet satyn almak isleýän Türkmen aviakompaniýasynyň Moskwa uçuşlaryny Tatarstanyň paýtagtyna geçiren soň hasam artypdyr. Eslegler Aşgabatdan Moskwa göne uçuşlary indi ýeketäk amal aşyrýan Ortiýadyň S7 aviakompaniýasynyň biletlerine hem ýokurlandy. Habarçymyzyň sözlerine görä indi bir taraplaýyn bilet ortaça 1000 Amerikan dollaryna durýar. Köpler aýlap ýollaryny gözleýärler. Buhara we Daşkent arkaly Russiýa Federasiýasyna we beýleki uğurlara gitmek üçin raýatlar Özbegistana uğraýarlar. Iýun aýynda Almata uçuşlary duýdansyz ýatyryldy we bu barada ýolagçylar howa mendiline baran soň bilip galdylar. Olara hatda jaň hem edilmedi we duýduruş berilmedi. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy.